Selam dostlar. Mına Jingo bayramı kelip jetayını 9 may qatnay bitinegizini bayram bilen isanlik sağlap tilin selamet yaşarız, isen sağ buluruz. Mına mında sileşer bizde kaşağında natsistler turunda sileşip giteriz. Mına alan tamgası var iken mına şonda edip bu tamga qaysı kişi şını ittirip sileşer mına indi kıldırteler indi şunu hatlı bizden nazam var mı iken dep etmekçi bulam indi min kubrak tatarça video yazmalarına barıga tırışan nege degende tatarlar akıllırak bulsun dep indi başka halklara karaganda işçen buluruz dep aytasim kile indi bilimli buluruz. Gül yalgışıp yaşamagız indi mine bu harf mine şu harf turunda siz gitkende benim yaşımdaki kişiler indi mektepte de indi bizde kim aytıp veteranlar da gelip siliyap giteleri şunu hatlı silileri bir kulağına kırdı ikinci kulağına çıkıp gitti mi şunday sözler kübrek dip oylayım indi mine bu tamga turunda aytap gitesi kile indi mine көп kişi oylayıp bu tamga yasalgan mine Adolf Hitler bir harfini koyganlar German Gerinik ikinci harfini koyganlar şulay mine şunday ittirip Genrich Himmler mine üçüncüsü mine Joseph Goebbels aytik şulay tutkanlar da nitip yasap koyganlar iken dep şulay oylap jüriler iken men indi alarga аңнатам indi andy mine özüm nemis tilini öýrengeç bäzirekine bilem dip etem biraz gana söýleşem da indi men aňlaýlar nemisler men alaryny aňlamaýym dirsini etkendi mine şulay birinçiden kızıl söýleşeler nişikdir jutup men äli bek aňlap bitiremem alaryny men etkenini alar aňlaýlar öze. Mine näse aýtasym kile mine bu ýazyw Adolf Hitler bizning kirillitsa boýunça ýazylgan. Alarda G harfy birde ýok indi mine. Munda G harfy ýok. Tawuş bar G. Ni transkript ni. Bu tugul. Mine alarda özleri okuýlar mine şulay. Adolf Hitler, Hermann Göring, Heinrich Heydrich, Joseph Goebbels mine karagyz harfleri G ýok, bir nindi G ýok. Mine munça transkripsiýada indi mine aniçe okulam mine Adolf Hitler, Hermann Göring, Heinrich Himmler, Joseph Goebbels mine şoy nittirip tawuşlaryny ýazyp çykdym indi mine şunday. Özümden aýtyp gitesim kile bu tamgaga bir neçe ming ýyl indi. Kim aýta 5000 ýyl, kim aýta 10 000 ýyllar bardyr. Ol elek bolgan Россия империясында bolgan indi ondy tamga akşalarda водяной знак. Birinci wagtda Sovet Respublikasında da bolgan ol Sovetski Soýuzda da birinci ýyllaryny men hazır bir hatırlamıyorum qaysı wagtda bitken mine Krasny Zvezda üstünde de bolgan şunday Krasny Zvezda astında bolgan mine bu şunday tamga Buryatlarda, batalyonlarda, Sovetski Krasny armiyada bolgan şunday tamgalar mine. Anyň turunda köp aýtyp gitip bulaýyndy. Mine hazırki kinde Yakutiýada bar, alar budistler, buratlar mine şunday Mongoliýada bar, şundan Kitayda bar, Tibet degen jerde bar. Mine bu Kitaylar, ýanlarsın Indiýada induslar bar tagy mine şunday tamga dinleri bar, şunday tamga jetişi birde alaryny natsist diýip aýtyp bolmaý, alarynyky biriňi indi alar natsistlaryny bilmeýler da näse eken diýip aýtsam da bolar. Şundan Ýewropaga kelgende andy tamga bar harbi gaskari diýip aýtym indi harbi hava gaskarında var mine şunday tamga военно-воздушных силах diýip aýtgende zänger tamga alarda turan şunday военно-воздушных сила köp aýtyp gitip bolaýyndy any elek mine şunday informasiýa okudum indi elek ana hat yaz bizde de boldy indi ol oruslarda da boldy oruslarda kalavarot diýip atalar bizde tängir tamgasy diýip ataldy indi ol mine şunu aýtasym kile hat yazganda birinci harf şu bolaý elek tigi maktap yazmayayım tagın şu tamgany nitegiz diýip yazmayayım mine näse bilem şunu bilgeni silim oýlym tirmelik silemegendir indi bütün jerde ýazyw bar andy mine köp kişi kirelmeýär mine aňlamaýym rusça diýip aýtym indi mine şunu aýtasy kelgen indi birinde natsizmni da nitmeyim mesela kötermeyim derecege mine şunday tamgalar şu tege Hitler Himmler Gerinik mine aýtasy kelgeni köbrek mine köbrek aýtyp jiberdim tege dinler turunda bar eken bar neşe atasy ala andy tagyn bar şunday fikir bu tamga menen Второе пришествие Христа men okudum kolunda şunday tamga bolar eken diýip mine şuňa görä belki Hitler algandyr da indi özüni çağıştırgan Isus Hristos mine Второе пришествие Христада şunday tamga bolar eken kişisinde mine şunday söz de bar bilmeýim diresmi ýokmy mine bütün näse bilem okugan maglumat mine köbesin kıskaça gana aýtyp berdim indi mine şunu aýtasy kelgeni ýarar isen sag bolagys.